Salam. Salam doğan bu meýadalaryny işläp bersin saman. Allah şükür Hudaýa. Gowmedin ya. Ay mene mara bir neme bilen ýelimde şu gyýjagadym mara Türkmenistana 3 ýyllyk operasiýa etdiler bolyn. Hiç ýyl oňarmadylar. Sip bilen o kateterle ýaşaýa. Allah şifa versin. Sağ ol aýdana bersin. Ennem şu iýinja akjek bolýan. Birazajyk bir kömek gerekdi. 3 ýyllyk operasiýa etdiler Aşgabatda mı? Nerede etdiler? Uralogada şu adam ýatyry kün bol girenni. Sip bilen ok. Kateterle ýaşaýa. Bizi nimem karay o operasiýasy kıyın ağır operasiýam kabul. Yani kendi medisinadan doğru başlam uğrum olmansam. Ha şu ince nakitmesek bolan okda ikinci böwregine berip başlapdyr. Bir böwrege gowdal onu ikinji de berip başlapdyr. 9 ýaşa galanda da gyýdym. Ne şoňa pul jemläýin Türkiýe geldim, ýan geldim-de. Siz videolarda atlar paylaşdyňyzmy şu öz kanalyňyzda şoňa değişdi? Biz şu Türkde TikTok giremde, iştek giremde bir Gulabla diýip şu görgüli can ýaýyna gyýgyp saat edip neme de otyrdy. Onda da şu bir hepde nemesi ýapylypdyr mine TikTok men düşünem oga wak. Dünýä zatlary şu zordan bir oglan kömek edip bara senkä. Siz onu Serono siz vara Serono şoňa değişdi videolar materiallar paylaşyň ýa. Paylaşdym hemmelerde görkezdim men. O hatlary 20-30 sapar banitsada ýatanmyz bar, gatykän dokumentlary bar. Şeýle operaasiýa geçirenler hemmelerde men de kazat etdim. Onuň neme? Neme başvurulmy? Төлöwüni $20,000 çenli Sağlyk Ministrligi konvertasiýa edip berýär Türkmen manatda diýär. 2 ýerde 3 ýerde gittim oňa. Nemäň güýçlüje bolmasa o tag baryp çykara 17.600-den salary ýalan men 3 ýerde özüm şoňa finançdym bolmady. Deňe şo doktordan hat getirmeli bolanok diýip näme diýip olam doktora men edibilemok diýip hat berjek gel diýän şolar ýaly gurrunlar neme diýerler-de. Yo edibilemok diýip hat berjek gel diýän bolsa edip görkezsin bejersinler da onu hassan ho. Şona meden oklarda, şoňa janym ýanyp bara näçe ýyl berini ikinji şu adam ikinji böwregine geçip başlady zat diýdiler, onu uraloga ýerleşdirdiler, siýmesini kesen sip bilen o kateterle ýaşaýa. Görýän Men diýdim 17.600-den diýdim, birazajyk geldi. $20,000 çende salyp berseler bir 10 mundan karz alyp bir salaýjaktym da şonam eden oklar da şu atlar edip piçil görkeden oklar. Onu men çağam dedim. Bir da edin onu serialisem ona medi bilen oklar. Dogan hiç tat edip bilen oklar. Diňe çağam ara damarlar var ene gidip başladyn kol etmekden, gan almakdan, banisada yatmakdan zähre boldy. Görýän näme derejede kezawaýa biziň Gan ýeli dep geçendir nemetdiler, banisa ýerleşdirdiler. Neme gan ýelip neme durapdyr. Gorkup ýerleşdirdiler. Onam azajyk kesen ýaly etdi, zat etdi ýene. Dogam edip durda şo keseli bilýärmi? Diňe iýinje gidip bir da etmesen bolanok diýip şu wagt. Nira urunjam bilen ok. Arkadaşlar kömek etçeniz senin ähli gözümde. Assalamu alaykum. Abdullah İsa men vatandaşlarymyza düşündürýän sen özüňde bankymyz IBAN'yň gadyny barmy? Liçkasyna Jonik TikTok kesýär ýören sag boldy ýöne TikTok motunu kesip oturar. Sen mundan IBAN'yny oklansana bir direk bara gönüňe özüne oklan al neme eskan 77 IBAN'yna ýa-da oklan diýen bolyn başga usullar var, beşlerin var, ol var, bul var. Yani her kim bir hile edip oklayabilýän vatandaşlar etjek bolsaňyz, şoň ýaly bir nemeleri uğurlaryny tapyňdan bir arka çykmasaga bolanok vatandaşlar. Yani oňa söwgeli, söwsöň oturmaly ýöne şular ýaly orta ýolda ýyl bolsa, kösen gidip otur. Ene gelneje şuň gerek şu kömek. 3 ay soň däl, 6 ay soň däl, häzir gerek şuňa.
Näme kömegi Men ba bolsa ara özüniň doğru- liçkasyna habarlaşyň. Şol Liçkan Men kontrol normal et belki sen ýazdyrsam- liçkan yazmaklara mümkün. şol mesel Ýöne bir zat aýtsak. Sizin şoňuňyza geçirýän ýyllaşdanmadan nemeti şahsy maglumatlary sizin boýnuňyzyň borjudur ýani. Şonu bir gözegçilikde saklaň. Hani kömek eden adamlary Türkmenistan hökümeti maňa arada da bir bilen gurlaşamdy ýazypdyr da, onu agam şunu aýtsan efirde diýdi da. Biz bir-birine ýardamlaşýasa şular ýaly. Şu ýardamlaşmak diýen zatdan rejim şu hökümet gorkýar. Şoň üçin hem ýardamlaşan adamlary azar berýär. Bolmasa erbedi işeden ol sana kömek edýär ýa ýene wor edýär, ol Allahyň haky üçin edýär belki. Ona özleri Öyle şoňa sana- özleri kömek etsin biz Özleri şunlara de çıkıp nokta mı? beýnişdi. Ede nokta biziň çağamyz dogram edip elimize berýär gara gözü çağalamyzy. Uralogada hiç çağa normally çykany göremsek şunça ýyllap ýatyr. Menim gurlap bilýän ony. Men öldürseler hem gurlarym şonu çağamy üçin. Ýöne men wynujdan şu wagt men şük näme galdym da çağamy üçin. Hiç kim öz çağasyny näme uğradasy gelen nokta dogon. Näme sana mara ondan bundan kömek dileýän edýän çağaňy bir näme bermek üçin. Men özüňe diýän ony uralogada wraçlara diýän men. Hemme zat diýän ýüzüne. Men näme diýen ýa? Ýatdy ýa. Diýen wagtymda ýatyber geldi diýä. Ahyr bir gün gowulanor diýä. Gelnece sen şu an Türkmenistandamy? Yo men Türkde şu çağamy bir pul çöpläp bakymjak bar näme diýin ne dikkelim hiç ýeli çöpletjek gelä bilýän ikinji böwrüne ýetip başlat diýdi. Näçe pul gerek? Maňa şu wagtara ýol pulim bilen 10 ýerek ýöne 7 tapsamam şükür. $10.000. 7 tapsamam şükür özüm. Hindistan ekçek bolýanmy Türkmenem? O Hindistana içe bäri gymmada dogan türkü sizemetdim bolýan gymmada aýtýarlar onuň türküň doktorundan injan gowy hemem amatdy diýdim-de. Gelnece şu banlista wagtyň sen şu haramda adalaryň, şu doktorlaryň videosyny çeki gada ine neke bizi bejerýär. Nede ýatyr. 3 manat 50 tengeden dollar Almanada ruhsat beren ok bu haramda adalar never bejer bilýär bu haramda adalar diýip. Tiştat bilen okur. Yo şu ýerde şu wagt şu video diýganda bir şu zatlar uloldan da şu meseleni bir halk köpçülüge ýetirsen şu edir häzir gelişiň ýalak şu wagtlar eden bolsaň belki senin problemaň şöýlerden şu ýerde. Şu ýerde sana dollaram bererdiler, darym bererdiler. On ýar girdi, 10 ýar kelli işläpdir. Şu çağamy silkiletip ondan öýe banitadan oňa buňa gözüme açylmady. Enne bara damarlary duradyny damarlaryny tapman başga ýerden goýup uradylar ne bara. Yo häzir hem wagt siz bara o dollar almasaňyz bolmaýar $7.000. Profilimde bir tane bir jagadyň şol video tudur şow ýagaşmy? Hawa. Şow ýagaşa hatam şol ýene bir video çekiň şonuň şolar ýa keselli şu adam balnisada bolsa şoňa değişdi nemeler alanda. Uralogada ýaty çekip uğratdyrar. Ýa-ni bir 2 sagat dolu çağam menen gurlaşyp goýanmy. Onu edin dokumentler var. Görküzün daha dedin de yani bir vatan. Hemmelady uğratyp bilýän men size bir-birden şu wagt emede emoto. Hökümete ýüzüňe bir video edin, şol dollar berin maňa diýip bir video edin, bolmasa o pul topladarmy? O $7.000 pul. Hökümete ýüzlenseň Yani zaten ala olo $7.000. Halk üçin yani biz Abdullah bir ara bir özümüz garipçe ýaşap görümsüň, sadaja ýaşap görümsüň bizim üçin yani o $7.000 diýlen zat ol. Ya halk üçin hiç da dol. Nogam kömek etmegen bir adam 3.000 5.000 2.000 bilýär, o da aýny. Prosto bilýän şu zatlar etýän şu ýardamlaşmadan şundan gorkýar, halk hem gorkýar, kömekleşmekden hem gorkýar halk. Ya oklasam diýär etýän birden ýa şu men ýardam familiýam çykarmy diýär, ýene wor diýär. Bu haramzatlar ne öldür edýär. Ne öldür bejerýärler. Onuň ne de bir haýyr faýda etjege detden oklar. Onun arkada fond etmelikenler şu zatları. Fonduňu da häzir men fonda çaýyn men götünüm döwür şu zatlaryň Türkmenistanyň içinde fond açyp yürütü halkyň arasynda gürläp video çekip çeýdip gördü.
Şoň adyny bar, men üp arşa gallajak, mala detdijek o. Yok ha, yok. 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 Häzir Bir adam yok. Türkmenistan şu problemalary wagtynda çözse, şu problemalar şu derece ulanmalar da. Bu häzir indi şu gelinejede min şu meselelerini ulaldygy gada indiki şunýalak problemasy ýüze çykjak adamlara ýol görkezse, onda şunýa problemalar geljekde ulanmaz da. Ýöne şu adamdy o bejermeli derecesinden geçip durem problema. Ýöne serapno geljekde şunýalak balnoy bolmady ýaly o ýurtdaşynda kösenip görmeli ýaly gürlemeli da. Aslında seretsen adamlaryň özleriniň mümkinçiligi bolmaly, ýani belli bir hastalyk derejesinde hastalyk bilen görüşmäge. Ýöne bular ýalak aýtdym men öňüm. Ýani täm adamlar ol kiçirak balnoýçylyklary zady özüniň aýly bilen ol bul bilen alyp çykýarlar. Ol indi hamyny ýalak mesele düşdi, başyňa bollan soň başga alada da gerek sana. Ay meni gatykän pul çykardym ha. Gatykän çykardym. Mara şu gowlan sowal ýady. Bu hiç ýyl gowlanmady şu taýda. Nura o asfalt edip beräýdi diýe. 30 martda meçitlere baryň netip boldy. Şu taýdan başlandy asfalty. Onuň ýylyň asfalt bolup gidişine derediň ýani. Asfalty esasy şoň 30 martda meçitten başlaly. Şu taýlarda bu sürçök ýollar kännidiler. Yani düşünen bolsaňyz asfalt döretmek üçin ilki sistemany döretmeli biz. Yok, Türkmenistan'da sağlık sistema yok. Sağlık sistema diye piştat yok. Adamlar dine yurttaşına gidaýmasa bir agyr balnoy boldun dine yurttaşına gitmeli. Näme gurýan onda sen ol ullokan owadan klinikany, ullokan owadan ballisany, näme gurýan, näme üçin gurýan, näme gerek oý? Göz üçin gerekmi? Senin ýubanuty o ölügüden rojan ýalak şu Aşgabat bedap dursun dik gurýan, näme üçin gurýan? Käbirleňiz şunam diýjeksiňizdir, wara ay haýsy ýurtda bular ýaly keselli ýok, balno ýok, şolarda hemme kişi hemme hökümet teredip algap berýär. Näler diýjeksiňizdir ha? Men size bir dada edelim, size jogap bereyim. Ýyl boldy 2025-nji ýyl. Sanymyz henidem 3,5 milyon, baýa ýok. Henidem Türkmenistanyň daşary burada gidip dur ki köpümiz ýalňyş diagnostika bilen ölüp ýatyr. Sanymyz 3,5 milyon, özümizem ýurt. Gitmeň wäsinde. Biz aslında seretsen ol 2006-da zatda 5 milyon 6 milyonluk. 2020-de bar aýyň bolmany 10 milyon bolmalyk biz. O 7 milyon ip çıkaran tanam yalan. Men bu yalançylaryň apşy statistikasyna inanamam. Ýöne hakykatdan hem statistika çıkarylsa 5 milyon halkymyz ya bar ya yok. Şoň üçin biz halkymyzy ýaşatmaly ki sanymyz köpelmeli. San köpelmegi näme üçin gerek watandaşlar? Türkmenistan territoriýasy uly. Uly. Biz şonu eger bolmasak başgalar gelip oturýar şo taýda. Çünki başgalaryň nasileniýeti köpelip gidip oturýar başgalanky. Biziň nasileniýemiz aşağı düşüp gidip oturýar. Ana şoň üçin gerek. Haýsy ýurtda balnoy ýogaý diýmelerli, her bir adam meni ýaşatjak bolmaly, her bir adam meniň janyny saglygyny gorajak bolmaly. Çünki bir ýurtda iň gymmatly kapital adamdyr. Iň gymmatly kapital. Wlażenie adamdyr. 20 ýaşynda bir doktor, 30 ýaşyndaky bir doktor Amerika işlemäne gidýän bolsa, ol biziň ziýanymyzdyr. Çünki 20 ýyl garaşmaly sen şonýa bir doktoryň çykmagyna. 20 ýyl garaşmaly sen. 30 ýyl garaşmaly. Şol doktorlaryň çykmagyna. O doktorum uçýa Ýewropa, Amerika. Olaryň gapy bolýar, "Vay maňa sen gerek" diýär. Men ne diýär, köçede içip saçyp görüm, bir giden wa diýär, oňa derk sen gelenim, bu maňa diýär. Olaryň gapy bolýar. Ýaşalymlar guramasy bar, Amerikadaky ýaşalymlar guramasynyň agdalar utanyň sizden, mara ýa Türkmenistanyna ýalňyş diagnostika bilen gelinejän gyýdynan ha. Bejergemedi bilen oklar. Sizlerem kömege meýdan zok. Ýaşalymlar guramasy. YouTube'larda oturup görüňler medýaňyz. Utanyň Amerikadan dinleýän bolsaňyz. Siziň ýüzüňiz aýtjak bara, binamyz bir topar. Özüňize doktor da, wraç da ýene gör. Şolar ýaly eliňizden gelen kömege meýdan zok. Gazanýansyňyz aýda belan okuýal $10,000.
Türkmenem däl o siz lay. Daşar yurtda ýaş alymlar guramasy, hökümeti arkadan taşşany ötürüp berýän başlaň bolýan. Ne bir kritika edýäňiz, ne bir kömek edýäňiz türkmen halkyna. Özüňiz oňa özüňiz bolly, özüňiz şu ýaş alymlar guramasy döretdiňiz. Biriňiz mollum, biriňiz belki ýene bir zat işleýäňiz oňa ýerlerde. Kömek etmeden o türkmen halkyna goýduňyz şo taýda. Ay şu garaýyň üçin ölküdäýsin diýdiňiz meni hemmi. Dinamaz portopor. Amerikadaky ýaş alymlar guramasy baryňyz diýen ödem şonu. Teret şurada Şemşat dollar getirecek diýär. Agdawol Şemşat ýene esko takip etdi. Nomer aýda gelinejäne $1000 pul getirecek. Nomerini. Allah razı olsun. Türkmenistan döwletine gelenler ýöne bara. Asadyny aşyryp. Meniň ýurdum diýip gelersiňiz ha. Ýurt derwet wagty Amerikan gaýmanyň. Amerikada da ertirkun bir zat boluşdy, başga bir ýurdun gaýmanyň. Aýlanyň ýörüň, soň ýurt düzeler ama ýurda gelersiňiz. Ýöne şular ýalyk Esko 77 ýaly accountyny da bar. Geliji şu videonu paýlaş gaýrat etdi ertir. Goý görsünler. Bolya gaýrat eder. Görsünler şunun nomeryny men aşakda. Inanmaýanyňyz gönüň jaň ediň WhatsApp-dan toraň inanmaýan bolsaň. Ben gönü kameradan Qydım görkezilýän urologiyada ýatyr şu wagt ejem bilen. Ejemem mara mollem hem doktor işinden çykaryp çağam ýanyna goýup gaýtdym. Sebäbi sudurga berýär-de, böwrek sitik berip sudurga berýär çağam. El aýagy tuturyp dili zady gidip ýanyna bolmasa bolanok ejem. Indi güýçli wraçlarymyz ýok, güýçli doktorlarymyz ýok, onuň Türkmenistanda bejergi alyp bilenok, onsoň mejbur daşarurda gitmeli, $10,000 gitmeli Hindistana ýa-da Türküň kisesine gitmeli ýöne. Türkmenistanyň hazynasyna girmeýär ol, çünki ol daşarurda gitmäge mejbur Türkmenistana bejergi alyp bolanok. Ene şeýdip onuň ýurtdagy ýa-da näde dagasyn başga tüsli. Atymly bomba düşüp dagamaz vatandaşlar. Şu ýene hakiki dagaý, şunu ýaly dagaý vatandaşlar. Bomba düştü ana Japonya'da düştü bomba atom bomba yurtdaga ama da için atomlu bomba düşen bilen ya daga nok vatandaşlar yurt. İnha şular ýalyk bilimi çökertýän, ahlak taýdan çökertýän bolly yurtdaga ýaşandy. Her kim olsaň ýere yerleşse şo taýda gali adanym yurtdan çykgaýdy. Bir de şulatlar aýtmak üçin yurtdan çykmaly bolduk. Şulatlar bir aýtmaly ýöne. Bir aýtdyrmaýardylar. Menem türmede oturanımdan daşında bolup erkinlikde bolanım doğru hasaplayan. Türmede de bolmaly bolsa türmesinden gorkamda gorkmaýanymyz görkezdik. Biri departasyon lagera dikan bolar, atak eden bolar. Öýme beňiňen bolup beň bilen basşak bolar tökmek bilen başarmadylar. Bu durmady ha. Ýöne aýtmaga dowam eder. Ýöne ha şular gelgenji sen şo başyňdan geçen aýtsaňa kakrasyan özüň kärmatyňa malmaly. 3 ýerdek operatsiýa etdiň, haýsy balniçada näme etdiň, näçe rasxod etdiň, soň näme etdiň? Rasxodyna tanamadym ýöne şu operatsiýa edenne, her liçeniýa alnanna, her balniça giremde pulam däldiňe $1 sokdum juglaryna. Şu gow seretsinler, gow alyp çyksinlar, diliňe näme gürlese men şonu berjek, şu çağamy alyp çykyň diýip. Onu adyna şellaýt Allah verdi, halk verdi, çet ilk silava yazıldım. Ondan silava göwnüm yetmedi, silavın familiýasyna bilemok. Ondan şu Allah verdi, geçtim göwnü gowraşdy. Urologiya, Krasny Kres, urologiya. Krasny Kres urologiya. Ondan näme diagnosty näme diýip goýýaňyz diýsem, ejem doktor da gürleşýär özü bolyn. Çistit diýip goýýar. O çistit diýilýän diçeýne berseň, o kızgın suwa zady alkysseň zadyseň o çaga fiýere. Ýok, oňa şo goý bilen oklar plan dat diýip bilen oklar da şonu, bilen oklar şoň üçin çistit diýip goýýarlar. O çistit bolmaýar, oňa çaga fiýip bilen ok. İşte şo goýulýan zady bilen oklar, şo çagaň näme keseliniň adyny bilen oklar. Yani mesele diagnostika berip bilen oklar doğru diagnostika berilmeýän soň doğru liçeniýe berip bilen ok vatandaşlar. Yani keseliniň näme bilsen
Oňa liçeniýe berip bolýar. Ýöne şol keselliň nämedigini dogry bilmekde. Ana ökdoguraş şol taýda şonu gerek bize. aýdýa. Edi şoňa ana dogry aýdýaňyz. Şonu bilen okgoşaň nämedigini. Ýöne başga zatlar berilip durşa çaga. Indi kelletine berip başlady. Indi şo näde bilemok, näme üçin şo innem kelle gysyp kelle berip başlady indi şo. Hem suwdura berýär, hem kellesine berýär. Aýdýana çagam, ýaňam edil sağa döňýän gurulaş goýdum. Mar agdy burny yara kameradan gurulaşýan. Ol öte ýalňyş dermanlar berip hazam başga ýerlerine de diýan. Bilem şon ýalak pikir etýärse, bizem bu tip bilen okşy çagam. Diňe kateteram tapylan diýen razmerinden 3-4 sanaň alyp goýýar, tapylsa bolar. Şonam käwat çykyp tapylanok dogan ýamanap diýemok. Alňa nerwa ýürütiş Aşgabatda apteklarda barıp ejemjan şonu gözläp tapsara 4-5 sanaň alyp gaýja begenip şonu tapsagan begenýät. Ýoksa anyň şoň öz nomer çykanok, ulragyny almaly bolýar, ýa kiçisini almaly bolýar. Şonam käwat tapamsok. Şeret öz aýagy bilen girip tawutly çykanlara meşdim men. Tawutlar gitdiler insanlar madarlygy. Göni. Aýagy bilen girdi, ýalňyş derman 3 aýlap ýalňyş derman ötdiler. Ýalňyş derman adamyny öldürýär adam diýdi. Ýalňyş derman bersen ýalňyş derman adamyny öldürýär. Inne çağam. Ýaşarlar gurulmasyna ýangyzlenmegin sebäbim şunda ýatyrdy. Şeret diagnostika edip bilen oklar. Siz utanman Amerikada öz bähwidiňizde, Ýewropada öz bähwidiňizde işläp görän doktor, wraçlar ba bolsa, wraç utanyň wara, utanyň ina biň ýurdumyzda şular ýazatlar bolup dur. Şu zatlar üçin ne görüşýäňiz hiç salydan zok. Bu dünýäň o dünýäden madyr wara. Bu dünýäň o dünýäden madyr. Bular ýalan bolmaly, ýurdumyzda bir iňwäksi, men bir zat aýdyn. Men sözüň bölüngenje sen aýdyp ber. 2014-nji ýylda men ýamamy. Tanayan vardır. Men häzir aýdyp berjek, öň aýdyp bermedik zadym şu. Maksat marhabada işlemde, maksadyň eline işlemde intiçarýar yaramady. Intiçarýar yaramady. Ýalňyşmasam bir doktorlara da gidildi bilmediler. Ay üşüdip gazarya gaterbet. Biram bütün boğunlar ağrıyor. Bir ýerde tünk boğunlar bağ bolsa bu taýda, bir ýerde bu taýda boğunlar ağrıyor. Onuň garýaçy kolurýalar aýrylan ýaly diýär, soň ýene näçe saatdan soň ýene ağrıyor. Maňa aýtdylar, sen Türkde okudyň. Inimin ýanyna git. Türkiýe, pasportym bar, dagranym bar. Şoňa liçeniýe berdir diýdi. Gittik biz bundan. İstanbul'a vardık. İstanbul diňe gan analizi 500 dolar diýdi. Meniň dostlarym bar, Hudaýa şükür dostlarym aýtdy ki İstanbul gatty gymmat diýdi. Eskişäher ol bul İstanbul'un daşarakdaky balnitsalara gitmesen bäri gatty gymmat diýdi. Oňa bir Eskişäher'e gittik. Meniň okuwan şäherim. Onuň şu taýda da dostum bardy, kalkulasiýa balnitsaň nemesinde işleýärdi. Bardyk muňa. Ey, inanmarsyňyz. Kan analiz alysydy, analiz dışky hemme zat analizler aldylar. Seniň diýdi, kanynda diýdi, öňdükdir, gripledingmi, näme etdiňmi diýipdir, bir virus bar diýipdir, şonu diýipdir, arsalamaly diýipdir. Arsalamaly diýdi. Şoň üçin bir tane ukol ýatyp berjek, şonu alsaň diýdi, oňat başyk gidersiň diýdi. Ey diýdi, şunam diýdi, siziň türkmenistany çözüp bilmedimi diýdi. Siz şunam bilmedimi diýdi. Ýani diýdik, onuň dışky kan analiz alýana, belli bolýar şonu. Ateru gripleme geçirpsiň diýdik, olum dolu liçeni almansyň bolýany ganynda galypdyr diýdi. Men perewodçugam boldum da ýanyna gapdyrladım. Ýadyma düşe 2014-nji ana naýa way. Bilemok bolum 500 dolar, 1000 dolar bitdi ýok ütköşük bir adam däl ýöne zatu bitdi. Dogry analiz aldylar. Bardyk. Polny fiýdik o gan ol bul hemme zat tomografiýa polny çekap etdiler başga da. Ay baran ora diýdi diş goýdurdy. Elime implant taktyk aýtdy barana ora. Gepin tümmek geri. Diagnostikan goýup bilen ok. Şu goýup bilsek hemme kişen bilýär, ha şol eken diýip. Ana şonu aýtjak. Bilmek gerek onu esasy. Ökdülügüm şu taýda. Bilse bolmajak, bilse gön tam öz liçeniýeti berip bolýar, bilip bilen oklarda. Diňe getirip ýatdy. Onam ýatyrmak üçinem dogan bir zat aýdyn. Ýerden barsak sagat öýlen 4-3-e girýär. Anan ýaňyzmy? Çağamyz, gucagymyza alyp
on kapsynyň agdyna da ne skameyka bar, ne oturguç goýup durýar, goýýarlar. Hiç da şo ýerde oturup sunkan goýup ýerde oturup şo näme garaşmaly. Wrajymyza ýalbarmaly, geläýsin gürleşäýelde çağamyzyna yaranok, eýitmeli, beýitmeli diýip bara wagtyna şol palata ýerleşdiren oklar da bizi. Men başymdan geçen zatlar şular. Senin şurada bir ahılda yurdun var ya da sen ahılda yurdun ki. Senin ahılda yurdun milleti Ay özü çekmen soň hiç tadı bilýänler ol wara. Çekenmiler hemme zady biz çekdik çoň üçin bilýäs. Sadece bir yattır ne medip Türk utur paranlar sığdıranoklar işini meni yaşadım şonu diýäs. Ne gurç onu menem mi yaşadım ha? Onu menem yaşadım. Menem Türkiýany gutordum. Türkiýanyň Iqtisadiýat we Dolandyrys fakultetini dindim. Mesela bardım narkoz tasdiklamada aldım. Iqtisadiýat fakultetinden tasdiklatdym. Meniň diplomum Türkmenistanyň şäherine ýokary bilim hakyny diplom hökmünde tasdiklanan. Bilýäňiz o tasdiklatmagam gerek ýetiýarnamam birde belgilýär şu ýürükde. Ýöne işe girjek bolanda aýtgurke bolsa, men ýerden bilýän ony. Bir gullukda kap geldiler. Gullukda kap geldiler olin. Gullukda bir bu işlerle gulluk etdik. Bolin gulluk diýip barýaka. Organdan me komitetden me ýörüti iki tane adam gelip duşan bolup niýerini utardyn, näme utardyn, işlejekmi bizde, näme etjekmi diýip şey diýip özlerine näme gözleýärdiler. Biz Türkiýany utaranlar iyi demediler hem daha. Ýöne şunkun Türkiýany utaran we Türkiýede işleýän adamlar esasy şu zatlar aýdy otýar. Eger şol Türkmenistanyň bilim bolýan bolsa şolar aýdardy biziň ýerimizde şu zatlary. Birem aýtma diýýär. Türkmenistanyň bilimi çünkü mun ýazada aýtdyrtmaýar, onu ýazada kelletine misetmeýär. Daşary ýurdun biliminde bilim bar. O da içindekilerin. Mena Kenan ýagmaý, ýani Abdullah Ýet Türkmenistanyň Sağlyk Medeniýet torup işläp görenler ananyp çağıran amanet edip ýa özüň amanet edip operasiýa edip ýa ýene edip bolarmy? Ýa-da ki ýa dedi men ara bulan bilim derejesine göwnüm metanok bolmaýdy. Ha şu wagtky senin şu ýan atlaryň agdanyň bara eski aýalyň adyňdan soramandymy? Şirin adym. Şolar şeýle şol wrastlar niýerin Amerikanyň torp geldim karşylar ýa Türkmenistanyň medeniýet torp gelen adamlardyr da näme bolsun. Ay mene var şolar ýere oturun. Ýaşa däl ol. Bara 50'den geçene var ol adam. Şolar hiç ýerde gutaranam däldirler diýdi. 50'den geçeninde o 50'den geçeni diýmek näme diýmek watandaşlar? 50'den geçen diýmek hasam tejribe diýmek. Tejribe düşünýär bolsa o ýaş, 30 ýaşlaryna köp doktorlar da bilmedim da Allah azam da. 50'den geçip akıl çağırsan. Benim yani yerimi özüne göwnüş. Yani ýul taşlaýada gidiber ýa Amerika, Ýewropa, niýde bu aýlyk tölenýän bolsa diýýärler. Ýurdun aradasyna diýenem ýok. Side maňa bize galypdyr watandaşlar şonu etmegem. Arkadaga da galmandyr, ol galmandyr. Ine watandaşlar, ine şunýaly şey gelnejemiz ýaly başga da Türkmenistanyň içinde häzirem kötenýärken, häzirem şu haramlarda tupoy doktorlaryň elinden maýyp bolýan adamlar ken. Ýöne ey borlay diýdiňmi? Gutardym ondan. Gutardym sen galan ömrüňe maýyp sen. Galan ömrüňe maýyp. Borlay diýmeli däl. Näme etmeli bolsa etmeli, video düşür, prokuratura ýaz, milisiýa ýaz, näme etmeli bolsa etmeli, göreşmeli. Göreşmen borlay diýdiň, seni ýam öz durmuşyny ýakdyň. Ine gelnejem ýurtdaşynda kötüp göründü. Ýöne bir zat bilýän, eger bir ýurtda soýal açlyk kynçylyk bolsa, insanyny her kim özüniň gowy saýlan ýerine göçmäge mejbur bolýar. Ve ýurdam şey dip her kim öz günni görmek bilen bolýar, da ýurdam dagmak bilen bolýar. Aýony ýurdu dagatjanlar watan dönükleri ýurdun başyna oturanlar insanyny
halk ayağa alıp birdat bolaysa da kaçık gidýärler hawa. Onsoň beýleki şuun kun akla oturanlar var, şoň gün götürüp oturanlar. Olaram şunu diýär. Ay biz mecbur bolduk, bizi mecbur etdiler. Hawa näme etdiler? Yalan sözlemän, siz hiç kime mecbur eden ok. Siz meýletin jeleplersiz. Hökümetiň götürüp yok yerden tarapyny çalyp, hawa oňa goşgujuk aýdymjyk düdük berenler. Siz meýletin jeleplersiz. Ya hiç jelepler ýöne. Sizler geljekde şu halkyň oňuna hasap berersiňiz. O bar dady yok ýaly edip görkezdiňiz. Problemler barmy? Siz onu yok ýaly edip görkezýäňiz. Yok zaten bar ýaly edip görkezýäňiz. Ýani hammana ýurt asyda muşun hemme zat gülýaly, şokolad şunu ýalak muşun edip görkezýäňiz. Tiýati jelepler sizlere diýäňiz şonu. Hasaban berersiňiz. Ha meseleler ortada. 3 çeyrek bardım diýe. Palibom şolara pul bermesen, para bermesen bolanok. Konvertasiýa aljak bolsaň, ýa Türkmenistanyň leçeni alan bolsaň oňa ýam diýe konvertasiýa geçen ok diýe. Oho, leçeni alan bolsa, gowlaşan bolsa Türkiýe gelmez de bulay aldy onu. Birden rasut barmady. Garaz video çekin gelince birden repost eder, bizim liçkamyzda ýa-da öňümizden çyksa repost edin watandaşlar birden paýlaşar. Özü bilen habarlaşyň, özü bilen gepleşip kömek barny edip bilýän kömegiňiz edin. Rejimden aynı kömek yok hiç ýerli. Olaryň düzelende garaşmana da ýagdaý yok. Çünki görýän ikinji böwrüne geçip barýar diýe. İkinji böwrüm durdy diýmek watandaşlar şo ýaga ölýär diýmek. Ýene siz aýdyň. Böwrek dursa adam ölýär ýani. Never öýdi bejerýär. Doktorlar, biziň doktorlar never öýdi bejerýär. Never bar ýurtdaşyna gitdi, bejerdik gel diýip taňa bir pul kömek etýär. Ona meren 3 manat 50 teňgeden 3 manat 50 teňgeden dollar berýär taňa never. Hiç tat eden ok. Senin çağan gutulma üçin, senin halas bolmaň üçin hiç ýerle kereket eden ok. Men zdrafta tanış bolmaly etip berýär diýe. Güýçli tanışyň bolmalymyşyn 17.600-dan etip berýärlermişin. 3 ýerlek gitdim men çağama, ýa götürip alyp gittim. Kateterden çykaryp hemme zadyny görkezdim şo çağama kömek etsinler diýip. Menne bu teklip bar şu tanış meselesini çözmek üçin. Daway şonu ederiň watandaşlar. Tanış meselesini çözek şeýdi. Daway hemmemiz Gurban ulyň gyzy babazy gyzyny alalyň da öýleneliň hemmemiz. Belki şonu tanış diýer men Gurban ulyň gyzyny alyp diýer hemmemiz diýer sen onu. Ya şey etmeli. Men Daway alalyň şonu. men Onun tanışa bolýar şonu bilen. Aýdyp berýäs. nomerim ştada ýazyp goýsam nemede alarlarmy kara her kim. Ya o näde tem bor nomeri. Men häzir nomer şörük ýazyň men şonu şu nomer şu efirde durar ýaly. Hawa şonu etip berýärde dogan gaýrat edin sizler. Siz kömek etmeseňiz bir Allah bilen size neme etjek Hudaýjam kömek etsin näme diýip. Düýnem bir aýal kömek etdik. Bizim elimizde neme yok yani. Bizdiňe popüler awolsun halkam watandaşlarym biperway bolman bir şeýle diýen golýan hat bolma bir 300 ýakyn illeşmedi ba. Menden sorasaňyz şu ýurtdaky bolýan meselelere bir 300-500 adam diýip gözüňi tutjak da. Galany tomaşaçy, galany ýene şu 500 adam hakykatdan bir zadyň üýtgemegini isleýän bolupdylar ýani. Bar gitsin 1000 bolsun. 1000 adam bolsun. Yani bir 5 milyonluk halk üçin ýaman azlar. Düşünýän bolýar. Hatta azlar. Ýa-da şu taýda bolgusyz başa taýdan oturan bolsa ýa ýene bör bolsa şu taýda otururlar 300-500-800 adam. Gördük biz göre gelýärse bolgusyz PK ýarşlaryny bir-biriniň çumosyn çykaryp bir-birini maskara edip oturulan PK ýarşlarynda 1000 adam görýärdiler ýani. Ina bizim halkymyzyň watanyny söýüşi, halkyny söýüşi men ha şundan ibaret ýani şu. Şunu ýaly temalar gaýtam. Yani halkın problemasından has ýoňda durýar ýani. Şoň üçin watan söýjem ýok bizde diýipdir ýalan gepler. Ýöne show ýani halkyň onu show urnaýalar boldy şu.
Şemşat ýazypdyr, biledin alsyn $1000 geçirjek. Men biledim, näde bar endi oňjan şu wagt üýşmese, pul zat etmese. Yani bunun uyuşmağına kömek edin siz biledin öyle alar. Ve geliniz Ha, yani ola sizem biledi. uçtuğunuzdan video çekip koyuyorsunuz barsanız tu Hindistan'a o baranızda video çekersiniz ne vatandaşlar Ha, o men sizlerin kömeği samolyotda sayesinde men şu atları edebilýän bolmasa edebilmezdim diýip Ha, wa men çekip yani samolyotda minişim, operasiýadan çykyş hemme zatyn çağam çekjek. Size minnetdar diýip hemmeňize sag bolsun aýtjaklar. Şu üýçde bolýar, biledin bir da eden şu azawlyk üýçde bolýar. ya görüşüňiz ýaly biziň aýdanlanmady taryh hem tasdiklap oturan ha. Bundan 3 ýyl 4 ýyl aýdan zatlarym minnetçi otur. Vatandaşlar, ene Türkmenistanda güýçli doktorlar ýok. Diagnostika berip bilen oklar 3 sapar ýalnys diagnostika sistit diýdiler diýe, näme diýdi diýe. Olar raja bir töledim diýe, muňa bir töledim, tölen pullaram ýöne ziyanly getirmenler peýdadan köp ziyan getiripdir ýani. Bir böwrüniň netijesinde biri atkaz etdi diýe, ikinji böwrüne geçip başlady diýe. Ne düşündiňizmi biz näme üçin görüşýäs? Biz bilimli ýaşlaryň Türkmenistana dolanmagyny isleýäs. Ýurdumyzda halkymyza hyzmat etmegini isleýäs. Amerikanlar gowy pul berýär diýip Amerikanlar etmegini isleýäs. Bizden bereliň şoňa gerek bolsa $2000, $3000. Liçni men düşünemok, meniň uğrum däl. Saglyk uğru. Çünki olurda okamok men. Meniň uğrum ykdysadyýet, men ykdysadyýet bilen meşgul bolanyn. Sen gel saglyk bilen meşgul bolan. O hojalyk oturanmamy, ol o hojalyk bilen meşgul bolansyň. Şeýdi ösdürelim. Birimiz sen aga ösdürelim. Her kim bir zat ösdürelim dänim ýurdumyz ösdürelim. Birimiz kadiýet kanun tarapyny ösdürelim. Adalaty ösdürelim. Birimiz mejlisde deputat bolup halka hyzmat edelim. Ýöne şeýdi her kim bir zat ýapyşyp edelim. Vatandaşlar. Bizde olim bir tane neme wa? Ýöňünde şeýdi durlar. Şo hemme zady bilýär, şo hemme zady şo görkezýär. Şonsuz hiç kim ýöňünde geçip bilenok. Şunu etseňiz hormatly arkadamyz, onda şunýalak bolar diýilýän söz ulanmanok. Aşannaky değişli ministerlik aýdyp bilenok, pretensiýa bildirip bilenok. Onuň ýurda sörme. Şoň üçin 30 martda mesçitlere üýşmelidik vatandaşlar. Ýerdenki bayram namazyna. Velayetler merkez mescidi, Aşgabatdakylarym Aşgabatdaky merkez mesçitlere üýşýäňiz. Ve şondan soň talap edeliň. Ine şu wagt ýa Türkiýede edip oturşlar ýaly. Bir daha data berýäs. Etseňiz olam. Etmeseňiz hemen ha bir gün şerňene jaň derdini diňlersiňiz. Bir gün gözlerine geler, bir gün aşra geler. Bir gün serdar geler. Her gün biriňiz gelersiňiz. Çünki halkyň pulu uğurlanyp dur ýani şular ýaly illeşlemede siňe nokta. Görgüli iýjeni işini zordan tapýandyr. Niýeden tapsyn onça pulu operasiýa? Şonu da ma tapypdyr kim bilýär öňden birigen bir maşinçi wadyr bir zady wadyr satandyrlar ýani. Olam diýinni. Nämesin? 81936 sizin nomeryňyz da. Ha. Men WhatsApp'a şundan ýerýänler. Sizin näme en para ýaldy hasabyňyz barmy soň? Ha, men şu ev sahibiň var, neme daýdan nemesini okladyp oturýan. IBAN'na şu görgüli häzir gitseň bulam ýol kireň kömek etjek diýip oturýar wara. Şu bakym çöplensin ýa ýol kireň özüm bereýin diýdi. Türkmenistana gitmelä men. Özüňde bankyňam ýokda, şol öý sahibiň bir daýdan pul akaunty bar, şoňa geçirýäňizler şeýle. Gün geçirýärler, menem gün çekip gaýdan aşağı çykyp bara, günne geçirilse men çekip gaýdan. Ay şu Türkde bir bara bolsa bir 5000-6000 TL geçirdilerler, şonu çekip gaýtdym. Ya. Vatandaşlar hani orada aynı elinizi pamuk eller cebe her kim zekat bul tamis etmekleriniz var olsa edentiniz bolun şonda da Allah'dan gaýsyn. O daýda gizliğin olsa bu ya. Daýda nam darmy diýerler, öý sahibi garry görgüli
Oňa özi gynanyp oturmak çagam şular ýalak diýip. Assalamu alaikum. Hoş Aleyküm selam Talipcan. Her bu mina hayır tuvavatın atası piri geldin. estağfurullah. Hoş geldin Talipcan. Gelece. Bu mu yağdayım? Ýok, olmadığınızam ýaşymy işläp ýörtüňiz sagamanç. Oo, Allah'a şükür. Gowa elhamdülillah. Yuwaş bidim. Awa zat etdiler maňa aýtdy. Men siz bilen nomeryňizi adyňyz bar mende. Men sizden soň görüşerim inşallah. İnşallah. Böyle gayret edin doganlar. Bolly elimizden gelebilir inşallah. Arkaýym bolun. Allah'dan gaýsyn sizlere Ramazan aýyna gaç sowap kazanýaňyz bar. Şo çagama gidip bary gowlasam. İnşallah. Allah'ım. $100 ýynaldy. $6,900 mödüm gaýrat etdir. Bir elle getirik koýup. Hayır tamam. Türkmenistan. Şey dip soraýarlar. Ay $3,000 ýynaldy. Ol dördüm senden çykaryp diýen ol. Yo, men Türkde dogan şo çagam. Bolly. Ular ders inşallah. Haýyş ederiz olatlara. Dedim ha işte. Kömek etýänler bar. Belki görýändirlerim şu wagt bizning efirimde. Haýyş edýär olara. İnşallah gayret edin sizden ha işte nägen Allah'dan gaýsyn. İnşallah. Kanalda sanjak diýen forum videosu bar vatandaşlar. Onu şo hassagyz şol. Ýöne intak balnisa giýende ýerleşeni bardak videonu indi çekip goýjak diýe erti goýarsyňyz da şeýle bunu. Nisi bolsa şu 3 gün bolýar şu gün giýrenle bala mara ýaňy gurulaşyp goýdum. 3 gün bolýar şu gün giýrenle banitsada ýatyr men därdin kameradan açyp gelin aýdar hemmesine de görkezim näçe sana adamlar gördü. Açyp bar ejem bilen gurulaşdylar. Ejemem ha işte etdi gayret edin diýip hemmesine. Belki wara häzir Başka da bir ýeni video gördüm. Belki wara häzir şu haýır sahabatçylygymyz birden gelýär häzir şu suraty görüp ýürekleri zat edip tolgunyp gelmegi mümkin. Yani Talipcan şu surat bir zat etmedi bara gelerler belki olar men şu käbakçyly pikir edýänler şu suratları paýlaşmajak bolup gelýärler aradan çykyp bir. Aýra dedim deýmeň biziň gahramanymyza zat diýip biz näme gerek bolsa kömek edýäris ýeter ki siz kömek edin diýip. Yani biz kömek ederiz. Zat diýip gelýärler arasynda belki gelerler. Oňa sereden any suraty. Kömek etjek ýokmy? Abdullah Cemaat. Lama geçersene Abdullah. Hayran edin. Mezhepçiler. Mezhep başynyň suratyny aýyrmak üçin inşallah. Bilalekden hoş geldiniz. Salamatlanmışlar, iyileşler, anlatmaya olmuşsanız geçeceğiz yemeğine. Selam, hoş geldiniz. Arman görünür, Arman. Var olan yemeğine. Bu gelini var ama öngürek efirde gördüm. Bolin yönü iş var çıktım da sonra siz şu davalar şu oturdunuz mu aşağıdan yazdılar şu hani görköz invalidin zat deyip davalar kullayken şu efir. Görkezime Ha o. görkezim şaýat etdim dokumentlerini hemme zatlaryny. Soň bağışla diýdiler maňa. Etçen gurlany bağışla diýdiler soň maňa. Size var başka bir yerlere doktunuz, başka yerlerde görýärdim sizi. Olun men aýtjak bolýanym bir hileki ahir paltamyzda aşa degýärde ardymyzdan ýere ýetirjämiz men derrew şula fire gelenmedi duýman ala başda menem sizi TikTok bilen mok. Ýöne men öz arzymy ýetirmek üçin girdim bu efire. Şu Türkmenistana nägiligim barada. Men agyjagym ýok bolly bu dünýäde ýok belki diýen şu götün çaykayanlara PK oyunlaryna men küntü diýip müň gerek gaýtaladyp üstünden gülüp pul atýan Türkmenistanaky owlanamaz belki şu jaga gaýda şu ýaýyna kömek eder. İnşallah. Vatandaşlar yine Näme mara sul efirler dogrular aýtýar her näme diýip sylta gassalaram watan dönükler diýip şulary gyýgyrsalar ýazsalar ýene de halkyň derdi derman halkyň sesi bolýan şu aktivistler vatandaşlar Can bilen gelnejemin çağatna ýetirlendiýän indi şonu ýygyna düzelip bolan oňy şol ýani indi ne mesela bir ýany ýetirendirince kesel da
hem kesel hem muňa urulun berilen dermanlar ýalňyş berilen dermanlar indi ullo kan diýan ýetirendir saglygyma. Galan ömrüne de şol kesel galan ömrüne de şuna diýan ýetirýär. Şo beýse gaşa. Ondan eger de sizin çağalaryňyza şon ýalak diýan ýetirilmeli islemeýän bolsaňyz haýsizden gurläň o. Gurläň şu iki barmak diliňiz ulanyň. Şon ýalak bir adalatsyzlyk siz baranyňyzda şo barnyňyzda baranyňyzda ýüde çykdymy? Gurläň janda gollar. Gurläň. O size siz özüňize hormat goýmasaňyz, bu biziň hökümet size hormat goýmaýar. Biziň hökümet üçin sizin o saglygyňyz, sizin janyňyz hiç ilek gadry ýok. Biziň hökümet üçin sizin saglygyňyz, hem sizin janyňyz, olar üçin pohuy, olar şu 5 manadyny bilýärler. 5 manat gelip dursa olaryň hiç ilek problemasy ýok. Ýöne sizin özüňize hormat goýman, uklap gelip ýörseňiz, şu meseleler hiç wagt düzelmeýär. Biz ölmäne dowam edýäs. Gurlemesek biz ölmäne dowam edýäs. Hak dogry. Çağa çyklanma näde bolýar? Nam vatandaşlar. Şonda egerde biz şunýalar görüşsek, egerde öz çağalarymyz üçin, öz geleceğimiz üçin görüşsek, hakyky watandaşlar bolýar. Eger görüşmesek biz watandöwri bolýar. Başga adam näme ýerbet saat diýip bolýan bolsa diýbermeli bize. Ýöne binamyzga salyp gezip bilersiňiz, oňa men garşy däl. Indi men garşy bolyn, bar binamyz boldan gezbermeli. Umuman binamyzga salsaň iň ýerbet adamçylykdan çyk gidýän de haçanda sen binamyzga salsaň sen haýwana meňde gidýän. Haýwana öz çagasy üçin janyny berýär bolyn. Biz öz çağamyzyň janyny arkadaň bähwidi bilen çalışdyk. Şo arkadaň suraty, araýy garalanmasyn, bizim çağamyz ölse ölübersin diýdik. Şo zatlardan netije çykarmasak, bu efirler görenin peýdasy ýok. Netije çykarmasak, bir aýal gürlemesek bu efirler görenin peýdasy ýok. Aleykümselam. Bir köwüň içine inşallah arkaýym bolun. Neme Abdullah dogry aýtdyň agam. Asuda asman. Ay asuda asman. Näme çörek berýär şu ay asuda asman? Yok. Asmanımız asuda näme etjek bu zatlara goşulyp. Näme etjek gurläp. Amin. Allah razı olsun. Dogry aýtdyň agam. Sen wara malades Abdullah. Seni 100% gollaýan agam. Näme bolsa da. Gatty dogry aýtdyň. Sen wara Karoğlu Abdullah erkek ýaly. Göňüm ýetýär. Näme diýjekdim bilýärmi? Inha görýäňde ýagdaý men şu fondyň aslında akazyça arkada fondy bar. Bular bar, akazyça çağlar da operasiýa meni mi dadny öwrendime? Bular pul beren o eken operasiýa. Bularyň diňe bir edýän işi 351-den bank kursundan konvertasiýa edip berýärler. Arkada amyň fondy operasiýa etdi diýip Twitter'da çişirip aýtýarlar. Şonuň üçin ýarata edýärler. Ýokdamy ne? Geleceğin çağası yararsız. Beýleki näçe adam bardy, birine de kömek etmediler. Doğru däl mi? Ederdi ýoksa? Doğru zatda mı? Ýalňyş aýtdymmy? Kaneşna dogry, kaneşna. Subutnama ne? Daşyda gitmek gerek. Gel hökümet diýilýän zat. Men hem edil hökümet bolsam, efire çykýan adamlar zatdyr diýerdim. Bular bar aktivistler, gaýtam, barp aktivistlerden iýzegi gutoranok, düýün geldi, biri geldi, dawa men bu şey edeýin şulara zat diýip. Ony medin o hökümet o. Şükür elhamdülillah. Koy serede o bu gutorana o sahne ýok o bu balmoy var. Yaman kene balmoy. Her gün başa her imtihan gurlan oklar bilýärmi? Düňkü 2 aýlap gezdim diýe, 2 aýlap tize jan etsem makam etmeden makam diýip gezdim diýe. Ahary 2 aýdan soň gurlap başladym diýe, jan etdim diýe. Hayır, Türkmenistan'ın içinden bir de jan etýär da. 2 aýlap diýe gorkup gezdim diýe, jan etmäne. Abdullah, näfediň öýlenä häzir şart düşüp bolan. Şu arkadaşlar yaman köp de siziň efirleriňizde, esasanam siziň efirleriňizde köp gelýär. Ýöne şolar TikTok'da ýaýna açyp oturanoklar,
bir kösenýän menne kömek edýänoklar talip bara. Men şulan kömek etdiýänini görmedim. Ine mollumdan mysal alsak, agzyny doldurup gepliýe ýöne bigaýrat namar şu arzuwa da iş tapyp berjek diýip eger arzuwam edil bara ha dedik koydu. Men aýtjak bolýanym ýene de şu kösenýän invalid çagalara da kömek etýän özümiz ýaly daşar ýurda çykan gariban halk kömek etýär. Şol ýene de meňtaşlary biz men nijekä ýöne şu ýurtdaşyna çykanlar kömek etýär.